Ütüye gününden törep bitler. Min bugün oğa öňü arara öğrenirger etçiyer 10 euro köldürüyorum. Biyehanada bu manlık kartondan bahıldı bıt. Könemunluk onunla aras öňüne dögürükleri kırıyak katın söp gelediğit. Onunla men tuttuğum öňüne mozaikany. Hedemi onluk tuttuğum katın söp. Oğuttan öňü ýitagyd bu haýda öňüne dögürügi. Otküýege aragaz, otküýege aragaz. Onu oğa urtalykdagy öňlerine. Otküýeg öňünden mozaikany urda. Ondan aragaz karagahy urda. Otküýege talanylar. Aragaz öňüne. Salgy beti urukda. Otküýege ýakda. Ondan aragaz öňüne ýakda. Ot bu gurduk beti urukda. Salgy atın solun urukbut. Kıhıl öňüne. Ulabut kıhıl öňüne mozaikany urdugy düddütüge. Hallan köýge kelle. Hallan köýge bolar bu hicjar. Manna urdu bu salgy kıhıl öňüne bolabut. Hallan köýge kelle. Salgy beti urukda. Kıhıl kelle. Ondan hallan köýge kelle. Oğa syhıl ıllagyny bägit könleren öğreten bereri. Bu gurdu olar gutun çyrykdan.